کلیسای 41. jelese Fykh Müýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly namazyň içindäki farzlar bar. Şu namazyň içindäki farzlardan 6 zadyň üstünde gürrüň ediljek. Erkan-ı namaz penç çiz est. Ýani muňa rukun diýip aýdylýar-da. Ýani bir zatlar ki namazyň içinde farz. We in panj rukun faraiz namaz niz mi başan. Odam sada idden bir gürrüň aýdypdyr ki, kesi ki ýek rukun ezanar terk kert. Eger bir adam çe bilip, çe bilmäni haýsy bir farzy terk etse, oň namazy küllen näme bolýar? Batyl bolýar. Bir bolýar şoň wajybyň gürrüňde. Wajyp diýilýän zat bir wagtda bilmän terk etseň, Namaza salam berip-de gybladan öwrülmezden öňünçä ýa keplemezden öňünçä ýadyňa düşse, Wiý, men otada Alham okyn boldum, ikilenji rekatda Ettehiýaty okyn boldum, bu zat haýsy bir wajyby ýadyňdan çykyp terk etseň, ahyrda sejde säw etýärsiň, bir tarapyňa salam berýärsiň, iki tarap sejde etýärsiň, ýa bolmasa oturyp, Ettehiýatu, Allahumma salli, Allahumma barik, Allahumma magfir okyp ýanyndan iki tarapyňa salam berýärsiň. Bäzden kitaplarda gelýär ki, sejde säw etjek adam iki tarapyna salam bermeli diýip. We nagadar kitaplarda gelegli ki bir tarapyna salam bermeli diýip. Ozam şol bir tarapyna salam bermeklik beter dogrurak. Bir adam iki tarapyna salam berende bile onda namazynda muşkil tapyljak ýa şu dogrusy sag tarapyna fat salam beripde şo suratynda sejde säw etmekdir. Wajybyň hokmy şeýle. Bilip terk etseň namazyň dogry däl. Bilmän terk etseň sejde säw bolan wagt näme bolýar? Ol jybran bolýar. Emma farz näme? Farz şeýle bir zat. Çe bilip terk et, çe bilmän terk et. Hamana sen daşyndäki zatlar-da şoňa meňzeş. Sen mana bilip namaz hafany egin-baş bilen namaz oky, bilmän namaz oky. Namaz okaýan soňra wiý bi egin-başym haramyşdy ki, sen namaz öwrülme bolýarsyň. O şoňa meňzeş haýsy bir zat iki farz bolsa, umumy suratynda şol çarçuwa girýär. Hamana bilip durup-da hemma niýet etmeseň. Farz namazmyşdyk-da bilýäňmi? Sen nalahym kullan sen niýet etmän durup dursuň-da. Sen namazyň sada dogry boldy. Hop baraýly indi dersiň yzyna. Awal başdan näme? Awal başdan kyýam, istadan dik durmaklyk. Dik durmaklyk namazda farz. Ol haýsy bir adama farz? Ol bir adam ki kadyr bolsa. Dik durmaklyga bir adam kadyr. Onuň üçin dik durmaklyga kadyr bolup duran adam farz namazyny ýene oturyp okyda, oň namazy küllen dogry däl. Belki näme etmeli? Öwrüläp okymaklyk gerek. Elbetde bir adam bolýar mäzur bolýar. Mäzur diýip şähetdeki bar ysgyny gaçyp barýar. O meriz o iki aýagyny uzadyp ýatyr, gyşaryp ýatyr, ol aki musallem bir mäzur-da. Ýok, ondan bärde de mäzuriýetler bolýar. Sen dümewläpdirsiň, sermahordagi bolup dursuň, ysgynyň gaçyp barýar. Agram düşüp barýar öz ýanyňa, gözüň garaňkyýar. Şol ýagdaýlarda-da farz namazyňy oturyp okymaklyga ejaza bar. We gyýam der namazhaý nafile farz nist. Ol ýaňky farz namazyň gürrüňinde. Eliňden gelip durup-da nam farz namazy oturyp okysaň namazyň dogry däl. Elbetde, mäzur bolsaň o jüdägäne gürrüň. Elbetde nefillerde, sünnetlerde näme? Onda dik durup okymaklyk farz däl. Bir adam hamana öýläň dört rekat sünnetini, Ýassyň sünnetlerini, şolar näme etýär? Oturyp okaýar. Oturyp okamaklyga ejaza bar, elbetde näme? Ýarty sogap muňa boljak diýipdir. Ýüz sogap beriljek bolsa, oturyp okaýan adama 50 sogap beriljek diýip. Pes gozardan namaz-hay nafile ba wujude daşan gudret bel kyýam betur neşesse jaiz est. Dik durup başarýar ki, ýene-de oturyp okaýar, munda müşkil ýok. Ikilenji näme? Kyraat. Sen namazyňda azajygy bir gysgajyk aýat Okymaklyk näme? Farz. Peden namaz, namaz kyraatsyz dogry bolmaýar. Oňam sen kyraat näparyň? Kyraat namazyň awalky iki rekatynda farz namaz we-de farz namaz üç rekat bolsa, dört rekat bolsa, şoň awalky iki rekatynda kyraat okymaklyk farz, galanlary näme mustahap bolýar. Emma sünnet bilen witir wajypda näme? Onda hemmesinde kyraat okymaklyk näme? O tada farz bolýar. We gyraat ez namaz güzar sagat migerdet eger sen şo muhtedi bol. Elbetde ymamyň yzynda dursaň, o tada näme? Sen o tada namazyň ymamyň yzynda Kuran okymaly bolýarsyň. Çünki näme? Pygamber Huda sen mubarek sözü bar, men kana lehu imamun fe qiraatul imami lehu qiraatun ew kema kala aleyhissalatu vesselam. Her kimiň ymamy bolsa şo ymamyň qiraaty şo muhtediye qiraat diýipdir. Ýani sen subhanekany okaýarsyň, Eger ymam gaty okyjak bolsa, aman agşam namazy bolsa, ýassy namazy bolsa, ertir namazy bolsa, sen şu Allahu Ekber diýip durduň, şu Elhamdülillahi diýip başlamaka ä diýende, şoňa çenli näme okydyň, okydyň sen. Ama Subhaneke Allahumma bihamdike we tabara diýdiň, alham başlady. Ştada gat etmez şony. Ondan öwde okymaklyk dogry däl şu suratynda. Hop. Üçlenjiden näme? Awal başdan dik durmaklyk, soňra kyraat boldy, üçlenjiden ruku etmeklik. Namaz rukusyz dogry bolmaýar. O pitada bir sibä saý elmi edipdir ki muny size aýtsam şaýat siz öňküden de beter hasam çaşyramaýyn sizi. Fakat namaz rukuda, rukuda namaz näme farz şuny şaýatda bilmeklik boldy. Sejde näme? Sejde de farz. Näçe sejde etmeli? Iki tane sejde etmeklik bu da farz. Sejde näme şol? Ýedi ozuw bilen bolýar da. Iki aýagyň bolýar, iki diziň bolýar, iki eliň bolýar, burun maňlaýyň bolýar, suratynda ýedi ozuw bilen sejde etmeklik gerek. Gidende namaz näme? Sejdesiz dogry bolmaýar. Eger ehýanan bir dende bir rekatda bir sejde etseň, he? Amana sen sejde etmeli, iki sejde etmeli la. Ýadyňdan çykyp bir sejde etdirsiň. Göýäň galanda aňlaýarsyň. Onda näme etmeli? Onda indiki rekatyňda ahyrda Üç tarap sejde etmeli. O sana näme bolýar? Sejde säw etme bolýar başladan şo towsunda. Hop. Ve secde seyiniz meger bir pişan bir berçizi ki pişani şahs bilen karar bir gider. Ben hafika eger secde kılan derhal secde ber pişana fişara berer. Indi o da secde etmelilerine bir seri bir ebir bolýar da ebir. Sen secde edende ha çümp barýar. Şo ýer ýumşak zatda secde etmek dogry däl. Belki bir zat secde etmek gerek, magnaýyň şonda näme? Kara tapsyn gaw suratynda. We ektefana mudan da secde ber nahadene bini. Fakat secde edeňde burnuňa secde etýärsiň. Munyň da dogry däl. Belki burun bilen maňlaý bileje bolmaklyk gerek. Elbetde ol haýsy bir adam burny ýara bolsa, bir zat bolsa, ýa hamana maňlaýy ýara bolsa, ol aýra bir gürrüň. O suratynda ejazasy bolýar. Ondan soňra Bir wagtda bolýar bir muret pişgese gelamaly, kesen sejde namaz okyjak diýip duran çukurrak ýer. Bir şol şey deperäk. Duran ýeriň çukurrak, sejde etjek ýeriň beýigräk. Ondan sen şol sejde etjek ýeriň ýarym metrden medende beýik bolmasa irady ýok ýani. Biraz beýik çökek bolany bilen duran ýeriň, duran ýeriň hamana çökegräk, o tarapda bir garşyrak medende beýigräk ýere sen sejde etjek da. Arasy ýer şo dany tapypdyrsyň. Derhal sen durandan soň görüpdirsiň. Şo suratynda bir garşy ýalak medende hamana beýik bolanda muşkil ýok. Elbetde ýarym metr medende bolsa beýikligi o suratynda sejde etmeklik onda hak dogry däl diýen. O şo suratynda kady ahyr bar. Ahyrky ettehiýatoda da Ýagny salam berjek bolaňda, ettehiýata mygdarça oturmaklyk farz. Ettehiýatyň özünde okamaklyk wajyp. Emma şol mygdar oturmaklyk näme? Şu mygdar farz diýýär. Nagadyr ulamalar-da, fukahalar diýipdirler diýýär ki, öz ygtyýaryň bilen namazdan çykmaklyk farz diýipdirler diýýär. Emma muhakkyk ulamalar näme diýýär? Bu wajyp diýip aýtýarlar. Indi sada inşallah erte agşam dersimiz barýar. Näme? Wajybat namaz. Farz namazlar tökenli. Ýaňky 40 parda gelýär, eý birader şygyrda 40 pardany ýat bil. Her kişi ony ýat bilse, ahyroýun abat bil. Bäşi yslam, ýedi iman, 12 parza namaz diýýän şi. Namazda on iki däne farz bar. Şony her bir musulman öz jaýynda bilmeklik gerek. Bäzende soraýarlar-da, şu 40 farz diýipdirler diýýär-de. Fakat meger farzlar meger 40 dänemi diýýärler-de. Ýok, 40 farzlar meger hemmesi 40 däne däl. Kän farzlar bar ki. Ol ýöne şu ahyr 40 farzyň ahyrynda diýýär, birisidir muhlis bolgan kullara diýýär. Ýöne muhlis boljak bolsaň başga nagadyr bilmeli zatlaň bar. Ýöne umumy suratynda şuny şu medende umumy her zendegi musulmana ruzmerre gerek bolup duran zat bolansoň, şo şo suratynda jüdägäne etdi näme etdi şony ders edip çykarypdyrlar. Inşallah erte agşam, erte agşamky bolmaýar ki indi. Allah taala nesip etse şenbe günden wajibat namazyň üstünde inşallah taala gürrüň eder. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.